Hizmetdaşların Türkmenistan'ın dürlü uğurlardaki dizimlerinin vekillerinin geçiriyen duşukları, tarapların katnaşıkları üstürmeye olan iş yeniliğini görkediyor. Yetkidarlı hiyasette geçirilen duşuklar, hizmetdaşların yukarı neticeleri beslenmeyen üçün ediyor. Türkmenistan'ın hem Kırgız Respublikasynyň Daşary işler ministrleriniň arasynda video aratnaş arkaly doşuk geçirildi. Doşun barşynda ministrler siýasy diplomatik şeýlede söwda ykdysady we meden ansanperwer uğurlary boýunça türkmen-kyrgyz gatnaşyklaryny aralyp maslahatlaşdylar. Şu ýyly ýokary derejeli saparlary guramagy aýratyn üns berildi. Türkmenistanyň we Kyrgyz Respublikasynyň daşary siýasy idaralarynyň arasynda siýasy maslahatlaşmalary iş ýeňleşdirmegiň möhümdigi bellenildi. Taraplar sewet we halkara meseleler boýunça iki döwletiň garaýşlarynyň gabat gelýänini beýan etdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň garaşsa döwletleriň arkalaşygynyň we beýlek halkara guramalaryň çäklerine hyzmatdaşlygy seredildi. Türkmenistanyň başlyklyk etmeginde şu ýyly geçirilmegi meýilleşdirilýän Merkez Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultatiw duşugynyň ähmiýetini agtardy. Şeýlede iki döwletiň arasynda söwda ykdysady gatnaşyklary şol sany olary iş ýeňleşdirmek üçin hünärmen derejesinde duşuklary geçirmegiň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Energiýa, ulag we owa hojalygy ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň geljegine seredildi. Şeýlede meden ansanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bilim, medeniýet we sport babatda gatnaşyklaryň netijeligi beýan edildi. Şunukdy nadardan şu ýylla şeýle çäreleri guramagyň mümkinçiliklerine garaldy.